Süýşsene gowja, süýş-ä kakasy. Ala ýene şu giden ýere syganakmy ýumşak gül? Nirde şu giden ýer, dar-a göreňokmy kakasy? Aw, gelemizde han bu jaýymyz giňdir-e. Waý, gelemde senem horduň-da. Indi tüweleme indi saňa sered-ä özüňe. Menem seň yzyňdan ýetip barýan-a. Çagalaram ýetişdi. Jaýam ine dar, görüp otyrsyň. How, bu jaýymyz erbet däl-aý. Ýo, erbet däl kakasy. Ýöne ýagdaýymyz bar-a, mundan gowusam bar-da. Giden howly, giň, çagalar howluda oýnap ýörer ýaly. Ýagdaýyň bar-a kakasy. Ahow, ýumşak gül. Hä. Häh diýeňde mäh jaý bolaýýam how, ilki bu jaýy satmaly. Hawa. Onsoň o aljak jaýyňy tapmaly. Hawa, şeýdip arzuw edip oturmaly däl. Gitmeli, gözlemeli, hawa. Olam gapysam-a açyk eken-ow. Olar näme gapysyny açyk goýduka-how? Bar-ýogy bir otagly jaý-a bi. Hawa-la beýlekler girjek barmy diýýän. Selam salyp dur. Kime? Indi duraweri-de gireýin-ä, jaýlaram dar-ow. Ilki şonam aşama. Baza! A, Dikgizan gel gel. Baza! Hä. Essalawmaleýkim. Waleýkim Otyrdyň salam-alty mysylaşyp aýtdy welin bolup bilýä. Hoş geldiň. Gowy ýagdaýlaryňyz? Ýagşy. Aý, mysylaşyp çyk otyrys ýaňy bolup. Eý, nädip ýerleşýäňiz-aý? Ar jaýda Üýtgetmän eşegaý senem-aý. Menem şony diýip durun-a şu wagt. How, menem öýdäkinem alyp geläýdim-ä. How, ine bahym gaýynyňam geljek diýdi şu gün Bu gelmäge. ejem janammy? Hawa, nirde ýerleşjek şu? Göwün sygsa göwre sygar Äý, diýýä. göwün sygsa göwre sygar diýýä. Gel ýerleşersiňem-le, gel. Gelme doganjygym. Geçiň, geçiň. Geçiň. Nirde oturaly? Oturyber. Ony arkarak düşürip, birazjyk düş diýýän bir menem ýerleşeýin. Süýşsene. Ýerleşersiňiz, arkaýyn oturyberiň. Äý, sen bari ýerinde dik dursaň, seň ýerinde ikimizem ýerleşeris. Süýş, süýş, süýş. Aý, how, siz süýşdük. Äý, sen näme bir şeýdip ýörmän bar-a. Bir giden howly giň jaý alaýmaly-la indi, how. Mydama size gelsek ýer tapman etjek. Menem şony diýip durun-a şu wagt. Alaý, baza, senem gele-gelmäne şoň gürrüňini etýäň aýdýan-ä. Ho, bir häh diýemde mäh barmy, how. Näme? Ilki bu jaýy satmaly, onnoň jaý tapmaly. Menem garşy däl, menem aljak şony, how. Ana, menem şony aýtjak bolýan. Ana, meňem aýtjak bolýanym şo. Ene meň öz jan ýaljak inim. Jan ýaljak inim. Ene Gülşat janam jan ýaljak ýurjy. Işleýä. Nirde? Nirde? Şo, nir şo? Emläk hususy kärhanada. Ana, jaýyňy satýa, jaýy alyp berýä. Özlerimi? Özleri. Özleri. Boldy, hawa barýam şolara. Näme edip bileýin? Jaýyň resminamalaryny. Ýa, şu diýen zatlaryny eltýä. Hawa. Eltýä. Hop. Tiz wagtda. Hawa, tiz wagtda. Aý, ýör, ýör, gitdik, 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 gitdik. Ýör, alanma, ýör, alyň. Dur-a, günortany biz edinmäni, kakmaç-takmaç iýmerismi onda? Ýa, eý, baza, kakmajyň gürrüňi ýok-ow. Şo jaýdan bir alyp ber, kakmajyň gürrüňi ýok. Giň jaýa geçeli, giň jaý diýende gaýdyp kakmaj-ow. Onda bar, jaý günortany öňräk ýetişdirmeli bolýar-da. Şeýtmeli bolar. Aý, bor onda, ýör, ýa, näme şo? Resminama. Şolam bir alýar. Ýör, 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 resminamalar alaly. Ýör, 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 ýör. Ýör, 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 ýör. Waý, waý. Gülşen, bir müşderi tapdyk-aý, ýene gyssansak bir gyzanjak daýylaram jaýyl bolup barýar, şoň köki ýör. Doganyň adamsy gysygrak eşidäýmesin. Şeýle, ýör, ýör, eşitdirmän bolaý. Ýa, Salam Emlak hususy kärhanasy. Alo salam Emlak hususy kärhanasyny diňleýän. Men inimiň ýanyna baraýyn, inimiň ýanyna. Amanyň. Aman däl-ow, aman däl, zenana görüňokmy? Ýok, salam berýän. Men inimiň ýanyna barjak, ýerine däli. Salam gyzlar, durmuňyz, o men Aman bolmasaňyz. Aha, Eýsan, otur bu inim. Gel, gel. Aha, waleýkimessalam. Waleýkimessalam. Gowy ýadarym. Işleýäň sagma. Ine, muny tanýarsyň-da, bajan, goçkaňsy. Hawa, Salowmaleýkim gelneje. Ýüwürtijigim salam. Gelin geçiň. Hawa, geç otur. Goçkaň bir otagly jaýy bar. Bir git tüweleme göwremi görýäň-ä, bular darrak bolýar. Hawa, ine. Şuny diýgin-ä, otagly jaýlara geçäý diýende, gelnejegem diýýär. Onuň bulam diňlänok muny. Onuň bul muny diňleýär diýip buga diý diýýän muňa. Onuň bu diňlejek bolýar-da diýip maňa üns bermedi. Onuň men Ogulşat, Gülşat diýdim, aýtdym diýdim. Onuň bir otagly jaýyny satayyn, oňa wagtym ýok diýýär. Dursana-how-aý, muny bulam-buzar etdiň-aý diýýär. Ite-ite bulam-buzar edemok. Ine indi siz menem aýtýan bulara Meýsa diýen Emläk hususy kärhanasy. Emläk hususy kärhanasy bar diýdim. Ine emläk hususy kärhanasy bilen saňa jaýy satybam berýär, saňa gerek jaýy alybam berýär. Dogry dälmi Aýjan? Ine biziň hünärmenimiz Mergen şu diňe jaýlar boýunça işleýär. Häzir size monitor görkezerin. Ö gerek diýen jaýlaryňyzda. Gülna, Oguzhan ýaşaýyş toplumynda ýerleşýän, birinji gatda ýerleşýän iki komnatdan ybarat. Giňliklerem 75 metr kwadrat ölçegde ýerleşýär. Bu indiki görkezjek jaýymyz ikinji jaý, ikinji görnüşi bolup, bir gurtly ýaşaýyş toplumynda üç otagdan ybarat bolup, umumy meýdany 150 kwadrat. Jigimjan bize howly gerek, howly. Howlukmaň geljeň biz size häzir howly jaýam görkezjek. Şeýlemi? Bu indiki görkezjek jaýym Howdan ýaşaýyş toplumynda ýerleşýän birinji gatda iki otagdan ybarat bolup, has oňaýly ýaşamak üçin şertler döredilen. Hä indiki görkezjegimiz size howly jaýlary görkezjek bolýan men size. Hawa, hawa. Bir giň hezil edip bara. Başa ine howly. Howly jaýyň içi. Dört otagdan ybarat bolup. Ine giňiş görýäňmi? Öý goşlary hem giňden görkezilen ýagdaýda. Batdüş kaka, ýaňky jaýy görýäniň üçin bar-a bize goluňy çekip ber-ä şertnamamyza-la. Boldy! Boldy ýumşak bol! Alýas, alýas, alýas. Şu jaý bolýar, alýas onda. Alýan bolsaňyz jaý göwnüňize ýaran bolsa biz tiz wagtyň içinde o jaýyňyzy satyp bereris, jaýyňyzam alyp bereris. Resminamada işlerinem düzederis. Boldy! Boldy, boldy, boldy. Hawa, hawa. Boldy la, hawa, boldy la. Ine mähriban ildeşler, gadyrdan watandaşlar, özüňiz şaýat bolduňyz, görýäňizmi, täze jaýda täze joşgun bilen, täze uly şatlyk bilen, hakykatdanam, eziz adamlar, Emläk hususy kärhanasy jaýyňyzy almak, satmak, jaýyňyzy hususylaşdyrmaga ähli şertlerini öz üstüne alýar. Salgyňyzy soraýarynmy? Elbetde salgymyz şujagaç ýerde ýazylar.